Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan Gulumradi. Awgan türkmenlerinin Milli Cemiyetçilik Hareketi adlı yeni bir guramasy resmi taýdan öz işine başlady. Milli Cemiyetçilik Hareketinin merkezi Demirgazyk Awganistanyň Mazar-i-Şerif şäherinde açyldy. Milli Cemiyetçilik Hareketinin yol başçysy Muhammed Kemal Güneş'in Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä Mazar-i-Şerif şäheri awgan türkmenleriniň kowşum bolup ýaşaýan şäherleriniň birisidir. Şonuň üçin Mazar-i-Şerif şäherinde Milli Cemiyetçilik Hareketinin merkezini düretmek kararyna gelinipdir. Milli Cemiyetçilik Hareketi tarapyndan radio we teleýelimiň Mazar-i-Şerif şäherinde düýbüniň tutuljaklygyny Muhammed Kemal Güneş aýtdy. Afgan Türkmenlerin hareketinin öýüni şular üçin bir merkeziyet bolmagyny, o geljekde bir radio telewizion şöýerde bir gurap Awganistanda siyasi partiýalar we medeni jemgyýetler düretmäge mümkinçilik bar. Awgan türkmenleri tarapyndan geňeşler we medeni jemgyýetler düredildi. Şol medeni jemgyýetleriň we geňeşlikleriň Milli Cemiyetçilik Hareketi bilen birleşdiriljekdigini Muhammed Kemal Güneş bildirdi. Şol ugurda aladalaryň edilýäni Muhammed Kemal Güneş ma'lum etdi. Türkmenlerin şorasy guruldy, medeni cemiyeti düzeldi we başga da enjümenler, şular ýani uly kiçik toparlar Awganistanda, welayatlarda ýa merkezde guruldy. Awganistanyň türkmenleriniň içinde bir umumy hareket edip şular hem canlandyryp bular hem şol gatdalda işlerini bizleriň alyp barjak işlemizden görelge alyp bularym bir oýanyp Awganistanda halkynyň içinde, milletiniň içinde bir faaliýet etmek için bizler aladet ýöz. Dünya halky häzir sosial ulgamlardan uly gowrumda peýdalanýarlar. Käý ýurtlarda hatda protestler geçirilende de sosial media arkaly halk ona çağırylýar. Awgan türkmenleriniň Milli Cemiyetçilik Hareketini tanatmak üçin hem özleriniň sosial mediadan peýdalanýandyklaryny Muhammed Kemal Güneş aýdýar. Awganistanyň daşartynda eger içerisinde gruplar arkaly Facebook tip ya YouTube türkmen halkymyzdan işbirle oýatdyk. Şular ýani türkmenleriň bir birlik bolmagy üçin oýandyrdyk biz WhatsApp ya Facebook gruplarda bizler görkezip aragatnaşyk edip bütün Awganistandaky we daşardaky türkmenleri bizler oýandyryp başladyk. Awgan türkmenleriniň arasynda da ilim bilme ünsürlip başlandy. Ýöne Awganistanda ýaşaýan böleki halklara garanda Awgan türkmenleriniň arasynda ýokary okuly hünärmenleriň kemdigini türkmen wekilleri aýdýarlar. Şo sebäpden türkmen okuly ýaşlarynyň sanyny köpeltmek üçin tagallalaryň Milli Cemiyetçilik Hareket tarapyndan edilýändigini Muhammed Kemal Güneş gurrun berdi. Türkmenler hem birleşe geken okuly yigitlerimiz var. Öz türkmen halky üçin bularyň hem başgalaryň katarynda deň hukukly ýaşamak üçin alada edip göreş edip gelýärler. Bizler şu ýaşlanmagy ösen ýaşlanmaz ýöne okaýyn diýse şonuň ykdysady taýdan köp bir kynçylyklary bar. Bizler şunu bütün halklarymyzyň dünýäde eger Awganistanyň içerisinde ýa daşartynda ýaşaýan kömek etjek adamlar bolsa bulara ana şulary bir okuwa goýup bulara hatta içeride daşarda hatta ýokary okuwlardan hem çykaryp geljekde Awganistandaky ýaşaýan türkmen halkyna bir hyzmat eder ýani. Bulary terbiýelep çykışdyrmak bizleriň asasy maksadymyz.